Men dün bizim kahramanımız Bayram bilen telefon arkaly gepleşdim. Neme zordan gepleýär, ýöne öňküsünden gowy, ýöne häzirin bar näse-de ýatmaly nemetme. Watandaşlar men bir tane turaty goýjak. Teredin watandaşlar, şu motosikleti. Gör, motosiklet iki ahaleke eplenen. Hiç ýyly şopey ýok, şuny Türkmenistanyň hökümeti eder. Türkmenistanyň speslužbasy iýdi türmek üçin bayramyň düşen ýagdaýyny bir ýöne bolan hadisa diýip görkezjek bolýar. Bayram Allahyň başdan geçirýän ýagdaýlary bilen baglanyşykly maglumatlar barmyka düşünülmedim. Bayrama diktator hüjüm etdiripdir. Türkmenistanyň Yok, men pikirimçe on ýaly däldir. O hakynda gürlän bilmän kançny, ýöne on ýaly däldir sebäbi o polislerin gözläp oturulan zady üstünden nemedik bolmaýazy gürläp bilmeýär. Ýöne on ýaly bir zat garaşamak men. Ya, bu siyasi bir neme dälli. On ýaly däldi Yok diýen şeýlemi? Yoktur. Bu men şahsy öz görüşüm, on ýaly däldi. Häzir indi toşun aýdyp bilemok, sebäbi polisler onu araşdyryp oturýar bu mesele hakynda. Ýöne on ýaly bir zat garaşamak, o aýdylşy ýaly häzir halkyň dilinde aýlap ýörer, maşyn bile izinden basjak boldy ýene bir zat. O taýda adam özü men onu o adrenalin bilen gurrunga aýdylýarmy? Izinden maşyn bilen üstünden basyp geçecek boldy, kaçtı, ýene bir zat etdi. Zaten adam kaçıpdyr ýöne, o dogry da, ýöne o anki adrenalin bilen bir adamın özem öňünden hem gözlenip aranyp ýören adam eken.